Marynyň gowuçy meýdanlaryna gowuçylar gunçalaryny döküp başlady. Türkmenistanyň dürli künjeklerini paýtaçy kärenetçiler gowuça ýydyk etmek işleriniň öpjünçligi bilen bagly problemalardan şikaýet edýärler. Azatlyk radiosynyň Mary vilayatynyň owa hojuluk işlerinden habarly çeşmesi regionyň käbir gowuçy meýdanlaryna aýlanyp daýhanlar bilen gürrüňdeş boldy. Azatlygyň ýerli habarçylarynyň sözlerine görä kärenetçiler gowuçylaryň ýydygy bilen bagly öpjünçlük işleriniň yerine yetirilişinden şikayet edýärler. Maraly çeşme gowuçylaryň gunçalaryny dökýändigini aýdýar. Çeşmemiziň 17 awgust Azatlyk radiosynyň Mary vilayatynyň gowuçy meýdanlaryndan iýeren suratlaryny we video şekillerini ýene gana öpüp bilmedik. Haşalotlar bilen gurşalan gowuçy meýdanlaryny, şeýle-de gunçalaryny döken gowuçylary görmek bolýar. Maraly çeşme gowuçy meýdanlaryna derman sepmek işlerini bagdalyga berilendigini aýdýar. 16 awgust Azatlyk radiosynyň Mary vilayatynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan bir owa hojuluk hünärmeni gunçalaryny dökýän gowuçylar barada şeýle maglumat berdi. Öňkü ýyllarda gowuçylardyň suwtan halatyna suw gijigenini gunçalaryny döküp başlardy diýip howpsuzlyk aladylary sebäpli adynyň aýdylmadygyny soran Marly agronom aýtdy. Mary vilayatynyň etraplarynyň biriniň gowuçy meýdanlaryny 17 awgustda düşürilen videoda gunçalaryny dökýän ýöne henüz köreklemedik gowuçylar görse bolýar. Dowamlylygy 2 minutluk videoda çeşmämiz gowuçylaryň arasynda aýlanyp hatar aralaryna dökülen gowuçy gunçalaryny surat alýar. Onuň iwren beýleki suratyny ýene gana ösüp bilmedik haşalotlar bilen gurşalan gowuçy meýdanlaryny görmek bolýar. Türkmenistanyň käbir regionlaryna şol sanyny Mary vilayatynyň käbir künjeklerini şu ýylyň aprel aýyna güýçlü sil geldi. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary sil netijesine gapaklanan käbir gowuçy meýdanlaryny ekiş işleriniň ikinji gezek geçirilendigini habar berdiler.